Salam Türkmen Portal web-saytynyň hormatly agzalary. Adam hemişe ygtybarly we howpsuz ýaşamaň uğruna bolýar. Bu videomuz Türkmenistanyny metallan öňürleýän senagat önümleri barada bolar. Şeýle maksat bilen biz bugün Eýýam hususy karhanasynda. Eýýam hususy karhanasy öz önümleriniň adaty dälligi bilen tapawutlanyp, size isleňize görä önümleri ködürleýär. Eýýam hususy karhanasy ýörüýte 5 ýörelgeden ugralýar. Olar ýokary hili, hünärli çemeleşme, innovasiýa tehnologiýalary, giň assortiment, hyzmatdaşlyk üçin amatly şertlerdir. Şu ýörelgeleri durmuşa geçirmek bilen karhananyň gerimini giňeltmäge çalyşýarlar. Eýýam hususy karhanasy tarapyndan hödürlenýän önümleriň adaty görnüşinden saýlamak bilen çäklenmän, siz öz isleňizi durmuşa geçirip bilersiňiz. 2010-njy ýyldan bäri öz önürýän önümleri bilen halka hyzmat edip gelýän Eýýam hususy karhanasy öz önümçiligini gün saýyn ýokarlandyrýar. Eýýam hususy karhanasy targytlar boýunça da önümleri önürýär. Mehribarlar, gelin Eýýam hususy karhananyň ähli önürýän önümleri bilen giňişleýin tanışmak üçin karhananyň hünärmeni bilen söhbetleşip bolaryn. Mehri, salam. Eýýam hususy karhanaňyzda önürleýän köp görnüşli önümler we karhanaňyzda alyp barýan işler bilen tanışdyraýsaňyz giňişleýinden. Salam Cennet. Kampaniýamyzyň 10 ýyldan gowrak üstünlikli işlemegi bilen Eýýam karhanamyzyň önümçiligi bökdönşsiz dolu durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýän önümçilik ammary bar. Karhanamyzyň hünärmenleri ötüş üçin gözleglerini işläp taýarlamalary, final işlerini alyp barýarlar. Önümlerimizi Merkezi Aziýa sebitine satmaga mümkinçilik berýär. Mehri, metallan önürleýän durly senagat önümlerinizi haýsy ýurtlara eksport etdiňiz? Hawa, inni önürýän önümlerimizi goňşy ýurtlara hem iýerip başladyk. Müşterilerimiziň arasynda Mercedes-Benz, Dragon Oil, Hyundai, CNPC, Petronas, Renaissance we beýleki dünýä belli kompaniýalarymyz bar. Mundan başga da karhanamyz Schneider Electric halkara kompaniýasynyň resmi hyzmatdaşy bolup durýar. Sözümiň şu ýerine karhanamyzyň halkara derejede we ýurdun çägine geçirilýän sergilere ýygydyrylyk gatnaşýanyny hem bellek geçetim gelýär. Mehri, karhanaňyzda öndürilýän önümleriň hiliniň ýokary bolmagy üçin näme diýäňiz we haýsy çyğmalary ulanýaňyz? Mysal üçin karhanamyzyň önümleri üçin elektrostatik paraşok örtügini ulanylýar. Bu örtük önümüň poslamagynyň öňüne alýar. Şeýle de durly hawa şertleriniň täsirinden goraýar. Esasy çyğmal hökmünde bolsa metal listleri ulanylýar. Diňe ýokary hili, sowuk, galyp polot ýaly ýokary hilli materiallar saýlaýarys. Mehri, karhanaňyz hakynda önürýän önümler hakynda giňişleýin görünmegi üçin size köp sag bolsun aýdýar. Karhanaňyzda üstünlik arzuw edýär. Sag bolun. Aýratyn taslamalary işläp bilmekde karhananyň tejribeli hünärmenleri size kömek eder. Eýýam hususy karhanasynyň hili we ygtybarly önümlerinden peýdalanyň we howpsuz ýaşaň. Hormatly agzalar, Eýýam hususy karhanasyna taýýarlanan videolarymyz şulardan ibaret. Taýýarlanan videomuz sizin gowunuňyza ýarandyr diýip umyd edýäs. Biz bolsa siz bilen hoşlaşamyzok. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal sizin iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.